Hormatly tamaşaçylar. Bolup geçen hadiselere köplünç tötenlikdir öýdýäs. Ýönekäte şeýle bir täsin wakalar bolup geçýär bolyn, olar bizim durmuşymyzyň takdiri baglylygynyň aýdym suwutnamasy. Biz ünfermämiz soň köplünç muňy göz ýetirip bilmeýäs. Anha iňçeden iňçe örlün takdir tory. Anha bir adamyň durmuşynda takdirin hökmürwallygy hem de adalaty. Gelin o hemme birlikde tomoş edelim. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. İyi akşamlar. Sağlıklı görüşelim. Sag bolun. Ulug'un bakanyň bir bölegi Hasan aga. Sag bol. Ne al hatyny. Ne tekel çeviriň aldy. Ýene kaýdan ulugy ödüňki bolar. Ne tip boldy Hasan aga? Maňa ruhsat beriň. Ertir işe ýer çykjak. Ruhsatdyr, sagaman işli. Sag bolun. Güle niyet. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Nikatyň ulugyň pulunu ödüp biljegine başta ananmadym. Ýeki ödüň şonça pul ödüp bilişine hayran galdym. Beýdimi Hasan aga? Çağalynyň näri ne ejesi bar, ne de kakasy. Ol arman ýadyman mydama rehmet çekdi. Onu şeýle ýüregiň barlygy üçin arkady hiç wagt ýere degmez. Ay içi gara kalmış. Näme mulka? Munçaralar näme mulka? Eyvah. Bir yerine kalktım öýtýän. Birine çarptım. Men Ne yapıyorum? Men näme edip ýörün? Göni eltipdi karlar meni. O zaman Soň men ulugyň pulunu nädip üzerkäm? Wah. Ýaňy işlem ýoly suwrapdy. Allahjan, indi näme etsemkäm? yaşıyor. Biri Birileri onu hökman bir ýeri görüp hastahana gider. Gömüdüm. Howa hökman bir ýeri görür. evet. Elbette bir ýeri görüp äkider. Tabii ya. Men ýok ýerden başyma berasatyny almaýyn. Kömüdüm. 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 Nasıl yaptın? Ne edip beýdip bildim. Ne edip? Belkim ol entek ölen näler. Ey Allah'ım, men onu ne edip koyup kayıttım.
Belki entegim geçdälir. Onu halat edip bilerin. Tizirek bolny hat eglenme. Ýeri görüp hastahanaya gidip durýan. Diýmek ölmän eken. Ölýär. Köp sag bolun. Bu hastahanada ýok eken. Alo? Yeni Mekelle polisiýasy mi? Arma oryň. Size şu gece birini ulug hakdy diýip maglumat geldimi ki? Şonu soraýaktym. Bolýa köp sag bolun. Hastahanalaryň hiç haýsynda da ýok. Ol adam nire gitdi? Nire gidip biler? Belki men arwah görünür ne? Hawa, öýdüňi. Alama nihat. Sen onu goýup gaýtdyň ha. Belki ölenir. Allah can men sebäp boldum. Can, men günäkär Allah can, men ýalňyşlyk etdim, ýalňyşym düzederýäli, maňa mümkinçilik ber ey Rabbim, maňa mümkinçilik ber, çekýän wujdan azabymy ýeňletmek üçin maňa mümkinçilik ber, ýalbarýan, mümkinçilik ber. Ey Allah'ım, ýalbarýan. İşleň açyk bolsun Nihat. Hoş geldin Ucel. Oho, peynir amallyňmy? Menem şu wagtçyk ýatlap otýardym. Bir kun ýary keypim ýok bolan töweleme bugüne goýýardyň. Oňa şükür. Oho, men wagtym bolupdyr. Giýjak almaýyn. Dagman işle. Sag bol, sag bol. Ahmet ağa bana çay getirey. Aman Ya Allah. Daydı. Daydı can, häzir size kömek etjek. Ölmändir. Diýir eken. Daydan ýagdaýlar nähili? O diýene görlükler. Ýakynlaryna habar bermeli. Ýanyna resmi nama ýa-da sunkajyk ýokmudy? Ýok eken.
Gerekli zatlaryny aldyrmak üçin gossar bolsa gowy bordy. Ütgeşiklik bolsa men size habar berer. Ey Allah. Doktor Özgür Ekmen. Allah'ım Allah can ödün kömegi de wary. Nihat näme boldy? Jel gatwurma. Howlugyp sana jaň etdim. Ýolly bir aýal luq hakıp soňam gaçyp gitdi. Ýagdaý gatagır. Bolý alat etme özi ýagdaýyň goýmy? Howlu. Ana şola turanmy? Awa. Ulu kakan ayalı hastahanasına getirdiňizmi? Awa. Ýa olary da wurrun berdim. Kakan lo durman gaçyp giden soň men getirmeli boldum. Daşady duran lo siziň kimi? Belgesi 34, pöçeçi 16. Awa. Başga ulu kakty diýeňiz bolýan ýöne nähil ulugdygyny ýa-da belgesini aýdyp bileňdik. Men görüp ýetişmedim. Siziň öz ulugdyňam öňçüra döwük, üstüde de ganyň ýydy ba. Şeýle ýagdaýda her kimiň kendine bir pikir gelýär. Sizi biraz saklamaly bors, ýörüň biz bilen. O nähili? Men günäm ýokga. Men çynymy aýtýan. Siz ýalňyş düşündiňiz agam. Haýş edýän bize kynçylyk döretmäň, ýörüň. Ýörüň. Üjel. O daýlardan habar tutup dura bory. Bolýarmy? Bolýa adat etme. Allah'ım ben Nähili bolýar? ben yapmadım. Men günäkar däle. Neden bu? Näme üçin menden urýarlar? Näme üçin maňa ananan oklar? Size nahar getirdim. Hastahanadan habar ýokmy? Daýdan ýagdaýlar nähilki? Havarım yok. Kovlaştın nide dile ediber. Yok tamam işin kıyınlaşar. Men näet düşündirdim käm? Men günäkar däl. Başka şayet yok kendine. Eğer ol ayal öyleyse seni hiç kim halat et bilmez. Ben burada hayat... Men bu ýerde ömrüm ötünçe oturmagy gaýyl. Esasda şo daýda diýer galta bolýar. Şifa duyuyordu. Siz yanına ayrılmayın. Tekrar üttöşüklük olsa bana haber verin. Bolýa Lukman ağa. Doktor Ömer Işık. Danışmaya lütfen. Doktor Ömer Işık. Yağday ne Lukman'a konuşurum ka. Hazırlıkça yağday ağır. Yöne Allah'dan umid etmeliler. Sizin anık neticeniz ne Lukman ağa? Eğer hayal etmen operat edilse diğer kalmak mümkün. Yöne operata katıkınma düşür. Hastan hiç hili hoşları yok. Entek on kimdiğini anıklap bilemdik. Operasyon bakat ne sırak var? Takminan 20.000 lira bolya sağ olun. Bir hayat... Diýer galmak üçin 20.000 lira gerek diýsene. Men şol puly hukman tapar. Näme üçin sen tapmaly onu? Näme üçin sen tapmaly? Bir ne tanış daýdydyr da. Sen borjun däl ahry. Borjum. Ön gaçdym, enni gaçyp biljek däl. Kim bilýär, olan bir ýeriniň enesdir, adamsy agatyklary bardyr. Men bir ýalňyşlyk goýberdim. Häzir şonu düzeltmäge mümkinçilik döredi. Seýsem belki Allah günäm geçer. Soň üçinem onu ýeke taşlap biljek gel. Mene näme diýjek bolýaňy düşünemmek. Ýöne özüň owulýansyň. On soňam sen onça bol nireden tapjak? Minibüsüm... Men ulagym sat üjel. Şo pul bilen operasiýa etsinler.
Sen näme diýäniňi bilýämiň? Sen ulugy näme günlükden aldың? Entek bergiňi bilen ok. Ne yaptım? Men näme etdiýänimi bilýän. Häzir men üçin ulug möhüm däl. Şo daýda kömek edebilsem başga armanym ýok. Ulugy satan wadyňa pul eltip ber. Wagt ýitirmän daýrany operasiýa etsinler. Gaýrat edijel. Senden haýyş etýän. Bolýany hat. Goý sen aýdanyň bolsun. Allah'ım, sen ähli zady güýjüň ýetýändir. Şol aýala-da şifa ber. Menem şeýdip içimdäki wujdan azabymdan nynayın. Oňa kömek et. Bu gezek nefsime uydurmaýanyň üçin saňa şükür etýän eýrepim. Gözüň aýdyn gardaş, seni çykarýas. Çykarýanmy? Awwa. Ahir soňy bir şaýat tapyrly. Kim ol? Gel görersiň. Hatice daýdan bar zat ýadyny eken, bolan wakan gurrun berdi. Diýmek meni ölümden halas eden edermen oglan sen ekeningde. Eden işim ýokla. Yörüň beýlek geçäýeli. Geçin. Buyurun. Şu taýda oturuverin. Yücel maňa bar zady gurrun berdi. Hiç tanamayan adamyň üçin barça zadyňy çörek pul gazanýan ulaňy satypsyň. Sen öwge münasib adam. Allah senden razy bolsun oglum. Kimem bolsa şeý dert daýda. Yok. Hiç kim öz kyn ýagdaýa düşük bolup durka beýtmezdi. Dini ogul öz ejesi üçin şeýdip biler. Men sana minnetdardyryn oglum. Allah senden razy bolsun oglum. Allah ýalkasyn. Sizdenem daýdajan. Sağ bolun. Balam sağ ol. Oglum. Beýdip azarganmasaňdan bolardy, köp sağ bolun. Sen edeniň ýanynda bu dagy näme? Dinle. Eger bir zat gerek bolsa çekinmede arkaýyn men ýanyma bar ber. Mundan meýlek men sen ejeňdirin. Şonu ýadyňdan çykarma. Sağ bolun Hatice daýda, hoş sağ bolun. Sağ ol balam. İyi akşamlar. Bolýa sağ bolun. İyi Sağ akşamlar. bolun, minnetdar. Wagt o kesipdirler öýtýän.
Yücel. Ucel, Ne yaptın? ne ettin? İyi soradın mı? Soradım. Teadişker gerek geldiler. Sen ne ettin? Teadirk yok mu? Yok. Ne yapacağız? Men ne etmetsem bilmem Ucel. Minibüsün Uluğun galan bergesi, su, toğun, pulu, öğün tölögi hemmeti üstüne şumat. Neme diýsene? Hatyjylaryň ýanyna bar, şonun kömek sory. Ol baý ekeni kömek eder, belkim. Beýdip biljekden. Allah rızası Allah'ın radylygy üçin ýaşylyk edip iýindenim kömek sorap bilmen. Ay diýany ýok. Allah bardyr. Ol ýene soň görüşürüz. Nihat? Ne ettin? Berginin tek köp barışmalymy? Ayıplaşma Hatan ağa. İş tapan var mı tölerin? Hey, iş tapacakmışsın. Vah, men öldürsen. Sen ýaly emelsiz azat berdiň, ýyldal gap bermeli. Hey, bolýa-da ýöne, bolýa-da. Allah'ım. Ey Allah'ım. Ne yaparım ben Indi şimdi? ne emetsem kem? Bu adam Bu adam şol adam ya Allah. Mundan bir ay çemediň ýolu var ýaka uluq hakan ýazgy şahyr Mehmet Gülçek inni gowlaşyp hastahanadan çykdy. Ey Hudaý. Ölmändir. Diýir eken. Hudaýa şükür ölmändir. Nihat! Nihat! hoş geldin. Hoş geldiňiz. Salam. Men Hatice hanymyň aklawjysy. Hawa dogry. Gelin. İçeri giriverin. Buyurun. Geçin oturun. Ayıplaşmaň, size çaya hödüret biljekler. Ýani ýok. Hatice daýdan ýagdaýlar näli? Gatwur ýana däller de şondan soňundan habaram tutup bilmedim. Gynansaňam Hatice daýda aradan çykdy. Ama Operasiýadan soň oň ýagdaýlary gowuda. hiçbir şey yok. Sap-sagdan görnýärdi. Ondan öňe ýüregi agyrdy bar ekeni. Başyndan geçen hadiseleri ony hadis tapdan düşüripdir bahyry. Allah razı Jaý jennetden bolsun. Indi men bir ýere gelişimiň sebäbini aýdaýyn. Hatice hanym ahirki günlerine bir sefresi dilinden düşürmedi. Siziň insan perwer hereketiňiz oňa diýsen täsir edipdir. Hatice hanymyň hiç kimi ýokdy. Ol sizi ýeketek miras düşür hökmünde görkezdi. Meni mi? Hawa, size takminan 2 milyon liralyk miras galdyrdy. Ama Näme? Bu biçä köp pul ahyrin. neden? Ne üçin maňa berdik ha? Neden? Näme? Şey, Mene ben bile näme diýjegim bilemok. yani Dogrudanam näme diýjegim bilemok. çok şey. Näme diýseniň bolmandyr onok. Belki pek puzdanyň üçin syýylyk belkim Allahyň takdirdir. Näme diýseniňem indi bu miras siziňki, hawa siziňki. Tanımadım. Bir ne tanıştaýdydyr da sen borçuň däl ahyry. Saňa näme? Borcum. Bir kez Öň açdym inni gaçyp biljekler. şimdi bir Kim bilýär olan biriniň enesdir. Adamsa atyklary bardyr. Hayır. Men bir ýalňyşlyk gördüm. Häzir şonu düzeltmäge mümkinçilik döredi. Dediğiniz Belkim aýdýanyňyz dogrudur. bu Allah. Bu Allahyň takdiridir. Bu bir Bu bir fiýlik. ama hep Ýöne iň esas zat bir fiýnagdan üstünlük bilen geçenligimiň iň aýdyň alamatydyr. şükür. Hudaýa şükür. Günäkär adam kimden gaçsa da öz wujdanynyň gaçyp gutulup bilmez. Wagtlaýynça gaçaýsa da takdir onu ýydarlap adalaty ýerine salar. Biriniň haky giden bolsa onu ýyzyna gaýtyryp berer.
adam öz hazyny ýagny wujdany dinlän ýagdaýyna günälligine göz getirir. Öňküler aýtmyşlaýyn, wujdanyň sesi ähli kanunlardan ýokardadyr. Hormatly sirler dünýäsi, haram we halal saýylmagyň näme derejede döwürligini eden gurulmaryny durmuşum bolumjy çolun dinlämäg indi bolýar. Şeýlerin berendiler boly, olaryň ýüzünden harpyn bolsun. Odrata kimin darmy etişdi. Ejem pahy bolan bolsady, maňa ýerde gaýdyp bererdi. Ýetimleri eden kulhymy üçin Allah meni ýaktyrdy.